17 mayda Aşgabatda döwlet dukanlarynyň müdirleri alyjylar jemgyýetine ýygnak geçirdi. Ýygnagyň dowamyna paýtagtyň döwlet dukanlaryna subsidiýalenen adyk önümleriniň ilaty paýlanylmagy bilen bagly meseleleri garaldy. Hemde adyk üçünçüligi bilen baglylykda ýüze çykmak we ahmal sosial dartgynylygyň öňüne geçmek maslahat edildi. Azatlyk radiosynyň habarçylaryna we çeşmelerine görä ýygnakda döwlet dukany ýok kwartallaryň ilatyny goloýdaky döwlet dukanlaryna bölüp bermek hem maslahat edilipdir. Mesele melit jaýlar ýerleşýän kwartallarda döwlet dukanlary ýok. Şeýle kwartallarda adamlar näme sebäpden özleriniň subsidiýalenen haritlardan mahrum edilýänligi barada işçiň mesele gozgap başlapdyrlar diýip ýagdaýdan habarly çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Aşgabatda täze gurulyp bulanylmagy berilýän ýokary amatlykly köp gatly ýaşaýyş jaýlary ila tarasyna elit jaý adlandyrylýar. Elit jaýlarda ýaşaýan adamlaryň döwlet dukanlaryna subsidiýalenen haritlar boýunça mesele gozgamagy kynçylara görä olaryň hem subsidiýalenen haritlary täşdigini aňladýar. Gymmat bahaly jaýlarda köplenç guruply adamlar ýaşaýar hasaplanýar. Indi Türkmenistanyň Sowda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligi döwlet dukany ýok ýerleriň ilatyny goloýdaky dukanlara paýlar diýip çeşme aýtdy. Azatlygyň habarçylaryna görä mundan ozal Aşgabatda ilaty hepdede bir gedek döwlet dukanlaryna subsidiýalenen adyk önümleri bilen öpçün etmek barada aýdylýardy. Mundan belek subsidiýalenen haritlaryň ayda bir gedek üpçün edilmegine garaşlýar. Döwlet dukanlarynyň satyjylary hepdede bir gedek ýeňillikli adyk üpçünçiligini ýoly goýmaga mümkinçiligiň ýokdugyny aýdýarlar. Geçen hepdäniň birinji güni döwlet dukanyna subsidiýalenen adyk önümlerini ýagny 1 litr ösümlik ýagyny 1 kilogram şekeri, 2 sany towuk buduny satyn alan ýaşaýjylar aradan bir hepde geçenden soň şu gün ýene adyk haritlaryny sorap dukana barypdyrlar diýip bir Aşgabatly ýaşaýjy gurrun berdi. Ýöne dukan satyjylary heniz hepdede bir gedek harit almadyk ýaşaýjylaryň känligini we adyk önümleriniň çäkli meçberde üpçün edilýänligini aýdyp olary ýeňillikli iýmit önümlerini satmakdan ýüze urupdyr. Paýtagat ýaşaýjylary subsidiýalenen iýmit önümleri satylmajak bolsa döwlet dukanlarynyň zerurlygyny sorak astyna alýarlar. Türkmenistanyň ykdysady krizisiň ýitileşmegi bilen soňky ýyllarda döwlet dukanlaryna ilaty hödürlenýän subsidiýalenen iýmit önümleriniň germi giňeldildi. Ýöne ýurt raýatlary döwlet dukanlaryna hadasyz iýmit üçünçüliginden şikaýet edýärler. Azatlyk radiosynyň ikinji habarçysy alyjylar jemgyýetine geçirilen ýygnagy tasdiklady we Aşgabatda köp ýerde subsidiýalenen adyk önümlerini satmaga niýetlenen Sowda ministrligine değişli dukanlaryň ýokdugy sebäpli ýaşaýjylaryň arasyna nägililigiň döräp başlandygyny sözüne goşdy. Şeýle-de habarçy döwlet dukanlaryna subsidiýalenen iýmit önümlerinden başga haritlaryň bahalarynyň hususy dukanlardakydan has ýokardygyny aýdýar. Bu aralykda paýtagtyň hususy sowda nokatlaryna iýmit önümleriniň bahalary ýokary bolmagyna galýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatyň Berkarar Sowda we Diňe alış merkezinde ýerleşýän Kämil Sowda merkezine käbir adyk önümleriniň bahalaryny öwrenýär. Berkarardaky Kämil dukanyna elit gatlaw üçin täze önümler getirildi. Goşmaça sowda tekçiler açyldy. Bahalar gaty ýokary. Bir süýşe kakos ýagynyň bahasy 530 manat, 1 kilogram arasalanmadyk fistaşka 780 manat diýip habarçy aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä Aşgabatdaky halk lomoy sowda bazary hem iýmit önümleri bilen dolduruldy. Bu bazar beýleki käbir sowda nokatlary bilen deňeşdirilende biraz ardan bahalar bilen tanylýardy. Ýöne häzir bahalar juda ýokary. Adyk önümler bar, ýöne bahalar ilatyň awramly bölegine el ýeterli däl diýip bir Aşgabatly ýaşaýjy gurrun berdi. Şeýle-de parahat etrapçasyna da köp maşgala Jomart prezidentiň paýok towgudyny alyp bilmedi diýip paýtagat ýaşaýjy sözüniň üstüne getirdi. Bu aralykda döwlet dukanlaryna subsidiýalenen adyk önümleriniň paýlanylmagyna başbaşdyklyga ýol berilýär. Habarçylaryň maglumatlaryna görä käbir etrapçylarda döwlet dukanlary alyjylaryň sanyny ýöredýär. Käbir etrapçylarda bolsa subsidiýalenen haritlar 100 euro paýlanýar. Galyberse de käbir dukanlar alyjylardan subsidiýalenen haritlaryň ýany bilen goşmaça harit satyn almagy talap edýär. Käbirleri bolsa talap etmeýär. Teke bazarda adamlar eýýam ikinji gezek ýeňillikli iýmit önümlerini satyn alypdyr. Ýöne parahat 3, parahat 4 etrapçylaryna bolsa bir gezek hem berilmändir. Ol ýerlerde ilas sanynyň köpdigi aýdylýar. Hiç ýyly tertip düzgün ýok diýip bir paýtagatly ýaşaýjy gurrun berdi. Türkmenistanyň döwlet dukanlary esasan Sowda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginiň garamagyndadyr.
Ýurtda 2018-nji ýylyň aprelinde alyjylar jemgyýetlerini hususlaşdyrmak teklip edildi. Alyjylar jemgyýetleriniň düzümine de sowda we önümçilik kärhanalary hereket edýär. Türkmen kanunçylygyna görä alyjylar jemgyýeti ilatyň we beýleki sarf edijileriň durly harytlary we hyzmatlary bolan isleglerini kanagatlandyrmagy maksat edinýär. Türkmenistan koronavirus pandemiýasy sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlarynyň ýene bir tapgyryny ýurda getirdi. Ýurda dolanan raýatlar Türkmenabatdaky baş karantin merkezine gidildi we olara karantiniň ilkinji gününde COVID-19 garşy Hytaý sanjym edildi. Karantiniň ilkinji gününde sanjymyň birinji dozasyny kabul eden raýatlar 21 günlük karantinden soň sanjymyň ikinji dozasyny kabul eder. Azatlyk radiosyna ma'lum bolan maglumatlara görä 13-nji maýdan 14-nji maýa geçiren gije Dubaýdan gelen türkmen charter uçury 200 töweregi ýolagçy bilen Türkmenabadyň halkara howa menziline gondy. Aeroportun bir işgäriniň sözlerine görä gije sagat 2:30 töwereklerine ýörüýte gatnaw bilen ýurda dolanan raýatlar saglyk barlygyndan geçirildi. Olary sagat 9 üçin aeroportun çägine sakladylar. Soňra olar ýolagçy awtobuslarda baş karantin zonasyna alınıp gidildi diýip howa menziliniň işgäri anonim şertlerde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Karantin astyna alynan raýatlaryň sözlerine görä olara COVID-19 garşy Hytaý sanjym edilipdir. Azatlyk radiosyna ma'lum bolan maglumatda mundan beýlek daşary ýurtlardan ýurda getirilýän raýatlaryň ählisine sanjym ediljekdigi habar berilýär. Karantiniň ilkinji güni bir doza sanjym edilen raýatlar 21 gün möhlet bilen karantinde saklanýarlar we habarçynyň maglumatlaryna görä olary sanjymyň ikinji dozasy karantiniň 21-nji güni ediler. Dubaýdan ýörüýte charter gatnawy bilen ýurda getirilen raýatlardan 25 çaga we 25 eje Türkmenabadyň ýokunç keselleri hastahanasyna karantin astyna alınıpdyr. Çelede 110 erkek adam we 45 senan Türkmenabaddaky baş karantin merkezine ýerleşdirilipdir. Galbertede habarçynyň maglumatlaryna görä Dubaýdan gelen uçurda Taýland, Malaziýa, Günorta Koreýa we Türkiýede galan Türkmenistan raýatlar hem bar ekeni. Dubaýdan gelen uçura 60 töwereg raýat başga ýurtlardan gelip goşulypdyrlar. Olar 10-njy maý 13-njy maý aralygyna Dubaýa gelipdirler diýip howa menziliniň işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ol howa gemisinde 100den gowrak erkek adamyň 50 töwereg uçaganyň we enäniň hemde ýene 50 goýzanyň bolonlygyny tasdiklady. Habarçynyň maglumatlaryna görä ýurda getirilen raýatlaryň goşulary aeroportda galdyryldy. Ýolagçylaryň goşularynyň 21 günlük karantin möhleti tamamlanandan soňra eýelerine gaýtarylyp berilmegine garaşlýar. Raýatlar karantin döwrü öýlerine zerur bolan arasçylyk serişçilerini we käbir ýün eşiklerini ýanlary bilen aldylar. Galan ýükler aeroportun ýörüýte ammaryna galdyryldy diýip howa menziliniň işgäri gurrun berdi. Karantin astyna alynan raýatlara koronawirusa garşy sanjym edilmegi, virusa garşy vaksinalaryň täze tapgyrlarynyň ýurda gelip gowuşýan wagty amal edilýär. Hökümet Jariyet neşriniň türkmen mediasyna salgylanyp ýazmagyna görä Türkmenistana orfiýetde öndürilen Sputnik V Epivak korona Hytaýda öndürilen Coronavac şeride İngiliz Şwed kompaniýasynyň öndüren AstraZeneca sanjymlary getirildi. Ýöne habarda sanjymlaryň muktary barada anyk sanlary getirilmeýär. Galyberse Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysynyň maglumatlaryna görä şu günler Türkmenabad şäherine hastahana işgärlerine, saglyk öýleriniň maşgaly lukmanlaryna we aeroportyň işgärlerine koronawirusa garşy sanjym edilýär. 14-nji maýda Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligi Türkmenistana koronawirus ýokuşmalaryna garşy ulanmak üçin orfiýetden 3 görnüşli Hytaýdan 2 görnüşlü sanjymyň ýeterlik mukdarynyň getirilendigini habar berdi. Türkmen häkimetleri pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan türkmenistanlary ýurda gaýtarýar. Olary ýokunja garşy sanjym edýär, karantin astyna saklaýar. Ýöne resmi Taýdan hasaba alynan koronavirus hadisesi barada çağalaryny ýokary kuzaýlaryna ýerleşdirmäge mümkinçiligi bolan enatalar mektebi tamamlayan oğul gyýylarynyň gutardy şahadatnamalaryny 4lik, 5lik wahalardan beremek üçin her ýylda gaýtalanýan para mewsumine başladylar diýip Azatlygyň Lewapdaky habarçysy habar berýär. Farapda okuwçylaryň gutardy şahadatnamalaryna düşük wahalar esasan olaryň enatalarynyň moğlumlara ýa mektep ýolbaşçylaryna berjek para peşkeşlerine ýa-da sowgatlaryny bagylayp bu ýagdaý her ýyl ýakyndan synleýän habarçy aýtdy.
Bu habar Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň Bilim Ministrligine Türkmenistanyň öndürilen 161.740 olay kompýuteri satyn almak üçin şertnama aglaşmaga ygtyar beren günüň ýygyany geldi. Synçylar hökümetiň ýaşlaryň döwrewap tehnologiýalardan baş çykarýan, giň göz ýetimli hünärmenler bolup ýetişmek üçin amatly şertleri döretmek barada beren wagdalarynyň garaşlan netijäni bermänligini aýdýarlar. Azatlyk bilen anonimlik şertine urulaşan yerli synçylaryň bir näçesi hem paýtagyt Aşgabatda hem sewitlerde okuň hiliniň gitdigiçe petelýänligini, bu okuw ýylynyň hem onlarça ýyl bäri dowam edýän sowatsuzlaşmagyň dowam bolanlygyny tasdik etdi. Guruply enatalar häzir çağalarynyň mektep jurnallarynaky ikilik, üçlük wahalarynyň gutardyş şahadatnamalaryna düşmenliginiň aladasyny edýär. Munuň üçin morunlaryň göwnüni tapmalyp, habarçy yerli ýaşaýjylar bilen gürleşip, para mewsumynyň resmi däl ýagdaýda bir eýam açylanlygyny aýtdy. Türkmenistanyň Sowet ýyllaryndan gelýän ananja görä, mektebe oturýan oglan gyýyllaryň gutardyş şahadatnamalarynaky bahalary gowy bolsa, bu olaryň ýokary okuw jaýlaryna girmek, ýokary bilimli ýa-da diplomly adam bolmak mümkinçiligini ýokarlandyrýar. Şol wagtda synçylaryň köpüsiniň pikirine görä, enatalaryň aglawa köplügi çağalarynyň resmi mahalarynyň däli bilim düşünjesiniň ýokary bolmagy, ýurdun içindäki ýa daşary ýurtlardaky okuw jaýlaryna giren halatlaryny öz bilimi, başaryny bilen okap bilmekleri, hakyky bilim alyp ýokary hünärli hünärmen bolmaklary barada kän pikir etmeýär. 2000-nji ýyllarda Farabdaky 1-nji we 2-nji mektepler iň gowy diýilen mekteplerden hasaplanýardy. Sebäbi o mahal bu mekteplerde rus, ingliz dilleri gowy öwredilerdi. Häzir bolsa bu mekteplere aýlanyp ýekece de hakyky sowatly, sapaklaryny gowy ýerleşdiren okuwçy tapmak mümkin nädip habarçy mekteplerdäki bilim derejesiniň ören pehe düşenligini belledi. Habarçynyň we radio bilen söhbetde bolan ýaşaýjylaryň bir-birinden habarsyz ýagdaýda tasdiklamagyna görä, soňky ýyllarda etraflardaky rus mektepleriniň doly ýapylmagy bilen mektebi tas sowasyz, öz dilinde hem dogry söýlem düzüp bilmeýän ýagdaýda tamamlaýan. Para bilen okumasa hiç bir ýokary okuw jaýyny okap bilmejek ýaşlaryň sany has köpelli. Öz çağalaryny ýaşlykdan gowy okutmaga çalışýan enatalarda öz işine berilen morlumlar da bar. Ýöne olar azlyk diýip radio bilen söhbetde bolan bilim işgäri bu meselede suratyň ak-kara dälligini, köp renklidigini belledi. Mektep morlumlarynyň käbiriniň aýtmagyna görä, okuwçylara daşary ýurt dillerini şuň öwretmelik barada ýokardan dillen berilen tawşyryk pedagoglaryň öz işlerine jogapkärçilikli çemberleşmeklerini peseltdi. Özüni näzli diýip tanadan dilçi morlumyň sözlerine görä, okuw programmasyny rus, ingliz dilleriniň ähmiýetiniň ýuwaş-ýuwaşdan pese gaçyrylşyndan çen tutulsa, döwlet çağalaryň daşary ýurt dillerini bilmegini näl, bilmezligini isleýär. Meniň pikirimçe, eger ellerinden gelse, bu gidişini türkmen dilinden başga dili öwretmelik planlary bar diýip yerli pedagog azatlygyň habarçysyna aýtdy. Onuň bu pikirini Ýewropada ýaşaýan tejribeli magarifçi, türkmen dilçisi hem tasdik etdi. Sebäbi daşary ýurt dillerini gowy öwrenen zekinli ýaşlar ýurtda gowluga tarap özgertme bolmasa Türkmenistanyny durmak, olary saklap bilmezler. Ýöne hökümet siýasy ykdysady özgertmelere derek ýeketek çykylgany ýaşlara dil öwretmelikde, bilim bermelikde görýäni meňzeýär diýip Aşgabatda mektep we universitet tamamlan. Bir näçe mektepde işlän öňkü morlum zekinli, öz sünne işleýän çağalaryň bu ýagdaýdan diňe öz başdak okumak bilen çykyp biljekdiklerini hem sözüne goşdy. Lewaply morlum näzliniň pikirçe çağalary diňe ene dilini öwretmek bilen çäklenmek gaty ýalňyş. Ene dili hem işe özüňde bolýar. Daşary ýurt dillerini gowy öwretmek talabyny ýola goýmaly. Beýleki gyda döwletleriniň ählisini dil öwretmegiň täze, döwrewap tehnologiýalary ulanylýar. Klaslarda audio kitaplar boýunça sapak geçilýär. Emma biz şol öňkü köni usullarda sapak geçýäris. Bu şertlerde okuwça ne daşary ýurt dillerini, ne beýleki sapaklary gowy öwredip bolar diýip näzli morlum azatly